Gepleýär Azatlyk radiosu. Döwletde köýen pullaryň soragy. Şu temadan tegelik stol söhbetdeşligimizi dinlemäge çagyrýar. Onu Pragada studiýadan men Ýogşana Nurwan alyp barýar. Türkmenistanyň raýatlarynyň bir näçesi Azatlyk radiosyna ýüz tutup ilatyň döwletiň amanat kassalaryna köýen pullarynyň öweziniň dogranmagy baradaky meseleniň gozgulmagyny haýyş edýärler. Aýdylmagyna görä 1993-nji ýylyň 1-nji noýabrynda Rus rublynyň Türkmenistanyň milli manatyna geçilenine türkmen raýatlarynyň döwlet eýçiligine amanat kassalarda 14 çyýlap toplan pullar koýupdyr. Ýöne adamlar şimdi hem öz pullarynyň şol wagt hümmmeti bilen gaýtarylyp berilmegine umyt baglaýarlar. Bu umyt prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň şol pullaryň öwezinde bolmak barada beren wagdaty bilen hem bagly. Emma bu wagdanyň näme üçindir soň gelmeýär. Biz bu arada söhbeti yerli synçylar siyasi aktivist Nurberdi Nurmehmetow ýa zaman Ratbugaýew Şweýçardan Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň odarky başlygy Hudaýberdi Oragadowy çağırdyk. Tegelik stol söhbetdeşligine hoş geldiňiz. Hoş gördüm. Hoş bulduk. Inni Hudaýberdi Oragadowy sizden başlasak, siz şol wagt Türkmenistanyň Merkezi Bankyny işleýärdiňiz. Dogrudan hem adamlaryň şeýle köp mukdarda ulak wagtlap toplan pullary köýdürilmi? Dogrudan hem şeýle ýagdaý boldymy Türkmenistanyň? Görýäňiz, men Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň başlygy bolup 93-nji ýylyň iýun aýynyň başynda bellendim. Ondan öň şo ýanky bir Türkmen Banky, Kommersiýa Banky, Türkmen Banky ýolbaşçy boldum. Soňra bir neçe ekonom bankda ýolbaşçy boldum da. Şu döwürden hem şu döwürde Sberbank diýen bankda adamlaryň goýumlary izle wagtynda berilmedi. Şöýdüğüm bolsa saklandy. Şu döwürde şoňarak ýagdaý boldy. Ýagny şo wagt aýlyklaryň belli bir metçüri şo hasaplara geçirilmelidi. Hasaplardan bolsa pul berilmändir. Şeýle ýagdaýam boldymy? Oňa ýagdaý boldy. Oňa ýagdaý boldy. Oň sebebi şu döwürde ýanky şu orsiýetden alınýasy da ýanky rubl. 91-nji ýylda soň şu orsiýetden ýanky şu rubl almak gyrak bolany soň şoňa ýagdaýlar döredi. Howa. Şonda şu ýanky adamlaryň şu kitapçasyny geçirmeletdik da. Hudaýberdi, indi şu pullar köýmelimi ýa-da ordan bu öwez dorunmalymy? Şu kanun boýunça nähil döwletiň borçnamasy barmy adamlara şu pullary gaýtaryp bermek borçnamasy barmy? Ol hökmen. Ol egerde haýsyda bir ýurtda şu hökümeti bar ýurt bolsa da ol hökmani da şoňal hasaplar hökmen geçirmeli. Bir Hudaýberdi Orak. Aman Ratbuga size gelýär. Şol ýurda halk amanat kassalardaky pullarynyň köýmegini nähil garşylapdy? Şu ýadyňyzdam şu arada bir zat aýdyp biljekmisiz? Men şol pulun Rus rublynyň ýatyrylyp türkmen manatynyň dolanşyga girdilen ony özüm goýumlarymy ýerlap çefin uğruna yerleşen amanat kassa vardım. Bolun şotayda Türkmenlerim Zudakan oluyor. İnkopi Türkmen değerler laytıda Hristiyan dininden bolan adamlar dışolar qarrıcı kempirler ses edip ağlayadılar. Yine men bir tavıdım üçün oyun mungmandım. Bunun ikimanda dönünü suud etmen, rahat etmen. Men akılca bağlamı elimden konsultasyon edvarlar deyip adamlar sınıf bilen ağlayadılar. Özüm yaşı 70'e 80'e vararlar ağlayadı. Men bilen mokmunu iki döwletiň arasynda uruş bolanyny ýeňilen tarap ýeňen tarapa kontribusiýa töleýär. Bir hilli şeýletdiler muny halkyň eline soň köpüni çelli ýurt garaşdy boldy diýip gaňryp aldylar, berjek diýdiler, berilýän zat ýok, o berjek diýilip soňky adam berilen beremini 7-8 ýyl geçdi. Gara halka edilen zulüm boldy. Men şeýlere gözüňe getirýän muny. Be aman Ratbugaýewiň pikiri Nurberdi Nurmehmetow size gelýär. Bu ýerde siziň pikiriňizçe nähil objektiv sebäpler bar? Näme üçin Türkmenistanyň halkynyň goýumlary bilen barlykda şeýle ýagdaýa geldi? İlkinji sebäp Türkmenistan garaşdyrlygy ykdysady tarapdan, siyasi tarapdan taýýarlyksyz geldi. Oň üçin eýer garaşdyrlygy alanmazdan 3 ay geçenden soň Türkmenistanyň kartçyka sistematy girildi arif önümlerini. Türkmenistanyň pul galmady. Onda gördi ýarpyň öýüniň aýtmagyna görä oral bilmedi birim ýurdumy. Kardyny aljak boldy. Bolmady. Köp ýerlerde bermediler. Ahir soň Seyran biri kardyny on berdi. Şol döwürde ýene bir rat boldy. Şu pul sasynyň öňýanyna edarelarda pul aýlyk haqqy berilende soň 30% narkoz hökmünde işgaryň eline berildi. Kalan 70%'ini kartışka verdiler. Barıp
geçmeýär soňunça alyp bolýardy. Ýa-da şol puly öz hasabyna açyp goýup bolýardy. Ýa-da 90-njy ýylyň 1-nji noýabryna ýetilmäkde başlady. 90-njy ýylyň 1-nji noýabryna pul çalçdy. Täze Türkmenistanyň ykdysadyetine seretsen, pul harit gatnaşygy disproporsiýa boýundy. Pul bardy, emma harit ýokdy. Şoňçyn ýa-da halkyň goýumlaryny ýatyrdy. Şol döwürde bir uly işaretlerdim bir kolhoz bilen. O wany ratifikatsiýa etmeklik barada. Hatda pul çalsandan soň şiyotlardan pul almaly diýerler. Almaýan pulum diňe rahmet haky bermek üçin almaly. Ondan bu da 6 aylyk boldy, men ýalňyşlaýan bolsam. 6 aýyň içinde kolhozlaryň hemmeti batdy diýsem, men ýalňyşlanmam kandyň. Sebäbi men şol wagtyda işimi saklamaly bolduk. Ben kolhoz bilen ýalaşyp akytlaşyp. Hatda 6 aýdan soň olam şoda aslandan soň olar ýam garip bir kolhoza döndiler. Ýoksa şeýle hakykatlaryň bir sebäplerim boldy. Eýsem, emele gelen ýagdaýyň subyektiv sebäpleri näme siziň pikirinizçe? Subyektiv sebäplerim bu ýurdu dolandyryp bilmediler ahyry. Ýurdun häzir ykdysady ýa ölümçük ýagdaý häzir şeýle. Bir häzirim diňe galym hasabyna ýurt berildi. Hakykatda kolhozlar häzir çoň ýagdaýda. Ýa-da daýkan birleşikleri. Karhanyň ýagdaýyny çoň ýagdaýda. Bizde hakyky ykdysadyet, istetmede bazı ykdysadyety diýen ýagdaý döwlet derejesinde ýok. Bir Nurverdi Nurmehmet. Hudaýberdi raz. Bir Nurverdi Nurmehmetiň aýdýan zatlarynyň jany barmy? Dogurdanam şo döwürde şeýle ýagdaýlar döredimi? Şu döwürdenam şu döwürde da şu döwürde. Şu harit pul diýen ýankyda şu 91-nji ýyl çenni 91-nji ýyldan soň şu döwürden bir çyrşymly döwür boldy. Diqqaty bir şuňaly bir köp meseleler boldy da şu o döwürden meňer onu gurrun etseň ol köp zat. Ýöne bizim esasy bizim hemme zat hemme problemler şu bizim özümizin ejizligimizden boldy da dogrusyny aýtsak. Biýetiň ejizliginden boldy. Köfimiz şoýan durup bilmedik da şoýan pul berip harit berip ol ulukon mesele da. Hormatly dinleýijiler, bildirişimizi dinleň. Qadarly dinleýijiler, siz Azatlyk radiosynyň Tegelik Stol programmasyna goşulmaga, gatnaşmaga çagyrýar. Bu gepleşikde resmi türkmen medeniýetini agdalmaýan, emma türkmen jemgyýetçiliginiň durmuş ýaşaýyşyna gönnün täsir ýetirýän meseleler barada açyk hemme taraply gurrun etmäge, jemgyýetçiligiň öz meselelerinden habarlygyny diňeltmäge synanşyk edilýär. Siz aýdylýan pikirler barada öz pikirleriňizi aýdyp, tema teklip edip, ýurtda edilýän gowy işler barada hem delilli gurrun edip bilersiňiz. Pikirlerinizi bize Türkmenistanyň, Türkiýede habarçylarymyzyň üstü bilen telefon, internet, sosial ulgamlar adatkabar.com arkaly getirip bilersiňiz. Öz meseleleriniz hakynda gepleşiklere goşulsaňyz hoşal bolar. Bizim internet adresimiz adatkabar.com, Facebook adresimiz Azatlyk Radiosy aýry ýazylýar. Twitter adresimiz Azatkabar, kontakt adresimiz Azatkabar bile ýazylýar. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, döwletde köýen pullaryň soraw diýen temadan Tegelik Stol söhbetdeşligimizi dinleýärsiňiz. Oňa Türkmenistanyň Aşgabatdan yerli synçylar siýasat aktivist Nurverdi Nurmehmet, publisist ýazgy Aman Murat Bugay, Şüwesiýeden Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň olarky başlygy Hudaýberdi Orazow gatnaşýar. Ine orsiýetde şol amanat kassalarda köýen pullar indeksasiýa edilip, ilata belli bir wagtça bilen belli bir mikdarda gaýtarylyp berilip otyr häzir. Hudaýberdi Orazow, siziň pikiриňizçe şonu yitirilen pullar, köýde diýilen pullar näçerak pul bolup biler eger dogrular bilen hasaplanyňda şuň kugunny. Şu arada bir hasaplamalarynız barmy? Türkmenistanyň Merkezi Bankynda, Türkmenistanyň Merkezi Bankynda hemmesi şu ýan hasapy, hemme hasap bar, köpüge çeninde. Her bir adam ýankydan ony şu Türkmenistanyň Berbanky bilen Türkmenistanyň Merkezi Banky hemmesini şu 91-nji 92-nji ýyllarda dol hasaplap aldylar. Şoňa ýene bir mesele bar ýerde. Ol ýanky o zayom diýip bir zat bardy da. Şoň hasabyny, şoň ýatyrymlar
Şoň hasabyny hemmesini jekme-jek etip hasaplap aldylar. Şoýdum şo hasaplar bar. Biz şo 93-nji, 94-nji ýyllarda şu ýankyň öňünde ýani şoňa aýtdyk, eger şu gol çöküp berseň da biz şu banklar bolup özümüz şonu öz mümkinçiligimize göre şu halk bilen hasaplaşyp bolal diýip da, ol birinciden. Siz prezident Sapar Murat Niýazyň öňünde şeýle mesele goýdyňyz, şeýlemi? Indi ýöne şu ýankyny getirdik, gaýdyny şu gaýdy gol çöküp berseň bolýar diýip da. Şu halk bilen hasaplaşmaly, öýdüp, indi şeýle hasaplaşmaly diýilen, gaýdy gol çöküp berseň bolýar diýip da. İkinciden bolsa, soň şu 96-njy, 97-nji ýyllarda da, şonda şu bolmajagyny bilip, şonu bir her hili bir ýollar bilen şu ýanky puli azra korkuzman bir ýanky hasabet ýanky ýanyna bar gördük da, iň bolmasa şöýdip bir halk bilen hasaplaşal diýip da, ýanky. Ýöne onda da bolmady. Ay hasaplaşar, ay öýdür, hemmesini töläs diýen gurrunlar bilen, şo ýanky ýok, gurrun ýok da, ýöne şöýdip ýanky hiç hili şu ýanky şoňa mümkinçilik döretmedi de şu hasaplaşmaýla. Bakslan, Niýazow näme üçin şo mümkinçilik döretmedi? Muň aňyrtynda näme maksat bolup biler? Ol halkyň öňünde awray galmazmy eger şo hasaplaşyga mümkinçilik döreden bolsa? Bu näme üçin beýletdi? Siz näme sebäp görýäňiz bu ýerde? Egerde doğrudan şu ýanky halk bilen şu ýanky hasaplaşsam şu biz çykarganlara kömek etjek zat hiç ady çykmaýar da ýerde kim bilýär kim ýöne bir prezident şu hemme awray prezidenti diýär. Şoň üçin ýaşlyşyny şöýdeli böýdeli hemme hasap kesibini görkezdik. Şu Türkmenistany ýerde hiç hili agrym düşmeýänди görkezdik. Ýöne niýe ine oň doğrudan şu iki ýol bar da, şu bir ýanky halky ýanky elde saklama. Ýa-da şoňa bir ýanky doğrudan şu halka hyzmat edip şu halky gowy ýaşarýan mümkinçilik döretseň doğrudan halk syýyljak, halk bolujak şu ýol başyny. İkinji ýol bolsa şu ýykyp, ýenjip, urup, şu gorkuzup, şöýdip şu saklamakda. Ana Niýazow şu bir Niýazowda şu tafor olara şu ýanky Türkmenistan halkyň gowy ýaşany, Türkmenistanyň bir öseni gerekdädi. Şoň üçin şu Türkmenistan halkyny şöýdip ýenjip saklap, şöýdip bolmasa şu Türkmenistanyň baýlygyny ýanky oğurlap başladylar da. Egerde şu doğrudan Türkmenistan halky şäldик bir gowrak ýaşandy, onda pikirlenjek da baýlyklar niýe diýe bu ýanky bir ýol başlyk nähili edilýär zatlar ýanky şu meseleler galjak da. Şoň üçin şoňany siýasat alyp berdi. Hudaý berdi, siz çen bilen şu näçerak milyon dollar boljagyny aýdyp biljekmi çen bilen? Yok, şu wada aýdyljekler. Birinciden ol köp saatlar. İkinciden bolsa Türkmenistan üçin bir köşkün ýa bahasyň gymmatda da şu gurulýan köşküň birini gurmasaň, gerek Türkmenistanda gerekmejek köşküň birini gurmasaň, ana şu bütün halk bilen hasaplaşyp bolýar da. Hudaý berdi. Hormatly dinleýijiler, şu ýerde söhbeti ara berip habarçymyz Sultan Açylybanyň daşugully pensioner 75 ýaşly Zülfiye Karimowa bilen köýen pullary barda geçiren söhbetdeşliginden bir bölegi dinläliň. Garaşlykdan ödül Saýyw döwri ilat ötüksilen pullaryny süýşürintikler kassasynda goýýardylar. Saýyw dargandan soň türkmen manatynyň dolanşyga girmegi bilen ilatyň şol pullaryny kassalarda köýendi gaýdylar. Şeýle adamlaryň hatlarynda tiziň hem köýdüren goýumlaryňyz bolupmady? Biz köyen pullarımız boldu. O vakta Soýuzyň wagtynda işlegen aýlyklarymyzam kassa üstü bilen kassa geçirýärdi. Kassa üstü bilen alýardyk. Soň Soýuz buzulanda köp pullarımız adam ki özümki gonsal köp adamın pulları galyp gitdi. 3-4 ýyllykda gelip çykdy, prezidentimiz gaýtyp berjekmiş şu pullardy dep. Şu biz hem gowanyp garaşdyk, soňa bolmady. Soň ýene berilmedi şu pullar. Şu pullarymyzy inden soň ümid etip garaşyp otyryz. Şu wagtdan bizler şu garranda öňümüze çykar diýip şu ihtiýaç bilen goýupdyk bu pullary. Indi hazyram bolsa garran soň kesel pensiýalarymyzam köp del. Pensiýalarymyzyň ýarysyndan köprek okuldarymyza gitdi. Daşy pensiýalarymyz ýetmeýär. Şoňa bize ümidimiz var. Prezidentimiz karşı şu pullarymyzy gaýtap berýärse diýen halkyň ümidi köpäri. Şoňa garaşyp otyryz. Şol wagt şu pullaryňyzy nämeden tüýşüripdi kassa goýupdyňyz? Biz öz
Aylıkımızdan, eklencimizden süşürüp kasaya koyuptuk. Aylıklardan tutuldu. Şu dövrde bizi aylıklarımıza 2 yıllap şunu tutup nege kasaya koydular. Belli bir bölegini kasaya ötediler. Şu kasaya ötelen pullarımız kaldı. Şu vakti biz öz aylığımıza ullanabilmedik. Kasadan vaktinde alabilmedik şunu. Bize çıkar, oğlumuzu öğlentirimiz, cay salarımız deyip şuna ümit bilen şu üzeri az eklenip şu kasaya koydular şunu. O üzünü şu rızkından kırıp koydular da şunu. Hudaya şükür hazır Türkmenistanımız govu, bay devlet, köp caylar kuruluyor. Neft gazımız köp, baylağımız köp hazır. Şunun için hem bazı yurtumuzdan yaman değil, yaxşı şu baylağın ucundan bize şu kalan pulları bererse diyen ümidimiz köp prezidentimizden. Şu goýumlaryň halka gaýtarlyp berileceğini ya berilmejegini anyklama etlen wagtyňyz boldumy? Biz verecekmiş de işte banka barıp soradık. Bankdakiler aytdı, siz eğer prezidentimiz kol koysa hem zatımız tayin biz verecek, bizi özümüz haber etez. Televizörlerde, gazetelerde aytas diye. Biz işlep tayin ettik diyeler olar. Bizlere karar gerek diyeler. Hormatly dinleyijiler, daha sogully pensioner Zülfiye Karimow bilen geçirilen töhfetdaşlykdan bir bölegi dinlediňiz. Tegelik stol töhfetdaşlygymyzy dowam etdirýär. Indi edilen gurulmalardan ýagdaý belli bir derejede gödeňine gelýär. Indi siziň pikiriňizçe amanrat bu. Dogrudan Türkmen hökümeti şol pullary döwletiň hasaplaryna koýan pullary, ilatyň pullaryny töläýin ise töläp biljekmi? Şoňa mümkinçilik dogrudan siz görýäňizmi? Mümkinçilik bir gele kadar 2 kere tölemäge de mümkinçilik bar. Sebebi kimläme diýse-de Türkmenistan bir 91-nji ýa-da 94-nji 95-nji ýyllar Türkmenistanlar ol bir eslerden iqtisadiýetin ekstensiv görnüşi, ýagny çiğmaly satyp şondan bir pul ödünmek görnüşi miras alypdyr. Türkmenistanyň betşetlerin betbastlygy. Indi häzir Türkmenistanyň önürýän ýurda da ýurulup bar ýa, ol kemden ýurtdan ýok. Mesela ağaç kemale geldi, yine gayrılar kemale geldi. Ya da olmasa araştırılan başka illerine 1000 kubmetre gaz Türkmenistan Orsiye'de yalvar yakar edip 1000 kubmetre tabi gazı $40 zordan satyadı. Gayrat et şunu al deyip bunu oraya da. Her bir Türkmenistan'ın gaz getirdiği turvalarım, gaz satyan yurtlarım, juda köpelli gaz bolmanna 92-93 ýyllardan 10 kymmat satylýan kısımdan. Garaz ykdysady mümkinçilik, maliýe mümkinçiligi näse diýsen bardy, ýöne halkyň dünkün ynzamlygyny, şol ynzynyň halka şunem bir yama bolup, yara bolup baslyp durulýany boyun almady. Aman radyň siziň pikiriňizçe şu Türkmenistana näme päsgel berýär? Ýani aýdyp oturýarsyňyz prezident Berdimuhammedow wada berdi diýäňiz şu häkimet başyna gelende şol pullaryň öwrüniň dolunjakdygyny bir diýmek boyun alınıpdyr. Indi Berdimuhammedow näme saklýar ýa-da Türkmen hökümetini näme saklýar şu halkyň pulunu gaýtaryp bermekden? Esasy bir ýagdaý saklaýa olan bolup geçen işlere odaly bilen siyasi baha vermek, dünkü goý berilen ýalňyşlary boyun almaga siyasi gaýrat tapylanok, etler de urunada berilmeli siyasi baha ola, etler darganynyň bir 5 ýyl soň berilmeli. Endi ýasyň aradan çykanda 8 ýyl bolup barýa, ine muňa da ýas döwrüne eden etdirliklere de siyasi baha verilenok. O ýadygarlygyny ýykanyň bilen ýasyň kagazyny ýadygarlygyny yıkanın bilen yani ýasyň adyny ol beýlek edaradan aýranyň bilen eden etdiligini ýaglardygyny şoňa siyasi gaýrat tapmaly, halky akmak faýmalylar, halkyna bir hakyky howplar bolmaly. Şonu bolmagy Türkmen hökümetine aňryan bilen mali mümkinçiligi we ýöne siyasi mümkinçiligi, siýasatydan boýlanmak mümkinçiligi bolýan. Şolorda ýok diýen ýa-da baramasa şonu boýnaraslar gelen. O günde men ýa-da mümkinçiligi halkyň özüne görýän. Hasan Aşerli bir eýinden masalsa şükür edip oturmaly. Şuň Türkmen owalaryny 50 ýyl, 60 ýyl, 70 ýyl bolan işgal zaýlarda ýaşaly oturulan bolsa, hökümetin öz halkyny äsgermeýärligi üçin, halkyň agyryndan hakyp ýygynan, köpüklep ýygynan puluny ýygyna gaýtarmaýarligi üçin şolar zaýda ýaşap oturýar. Ýa-da ýaşlaryň uly topary ýurdun başyna gidip ýene gaýrda okuma mümkinçilik tapmadyk bolsa, bilimsiz kör galan bolsa, halkyň hakynyň öwrülip ýerine berilmäligi üçin, halkyň aladatynyň syllahy edilmäligi üçin şoň bizim bergiden rehilli ýaşlarymyz o şäherden bir şähere herfepil bolup iş gözläp döler. Indi halkyň öwren bir düşünmeliler, öwre ýagdaýyna ol aglama dowluna emme ýok diýen men şonu
Aman rady Türkmenistan'a garaşly metbuatun ýokdugy aýdylýar. Şoň bilen birlikde syýasy adatlygyň hem ýeterlik dälligi aýdylýar. Indi şeýle ýagdaýda halkyň edip biljek zady barmy şu pullar meselesinde? Pullar meselesinde edip biljek zatlar bar. O bilen şonu bir maliýetçilere hasaplatyp görmeli näçedin her kim öz agysyna almaly. Onuň da näme bolur? Beýle bir seni arzylaryň üçin türme oklaslary ýokmur sen barmaly. Men şunça pulum koýdy. Näme üçin beren we onu ýa-ni aglaryp geçildi bir degdim maşymrak şol 3% içki aýym bardy. Olardan tawşyrdylar banklara. Tawşyryň banklara wagtlar biz destine üzülüşürdik. O da şol uruş ýyllarym, açlyk ýyllarym halkyň aglyndan kesilip zorluk bilen hatmanlygyny aýymlar. Ýa ondan 60-njy ýyllarda da halkyň entekmek ununy düzülip oturulan wagty ötmenmekde zorum diýip aýdymajan wagty döwlet işini işleýärler zor bilen andyrlar 3% içki aýym. Ine şolar wagtlary mene tawşyrdylar dur öýümizde. Şol tawşyran banklarymyza näçe zaýyn tawşyrdyk umum sunmasyny näçe. Biz giden zat biz dileýär amanat kartlarda oýlar ne ondan başga da halkyň ýüzläp ýerde onlap ýerde hakyly halk oýanmaly. Muňda ýöňüni bir söylep beren sopan muňa düşünmezligi mümkin. Onu halkyň dawan aramynyň hasabyna, halkyň törejileriň dawan aramynyň hasabyna bilim alarlar. Buň döşüne baýdaryň nişanyny bakyrym komport beren intelligent smoklarymyz bar. Şular özüniň atenesine doğan arnaşyna bir haýt berler bolmandy. Sebäbi şol horluk çek oturarlar, deli adamlar däl, daşary urtullar däl. Şuň kun halkyň hakyny iýerler, düň kun iýlen haky görmezlige halýarlar bilen bari şol horluk çeken maşgalalarda ýa çek oturan maşgalalarda kemana ýelerler köpüsi. Ine bu aslar undup da düýnüň undup dine şunyň bir ýaşap bersen milletin halkyň ýene taňyňyň borçuna düşünmesen onu syýasy korkan bolar, metbut kadarlygam bolar. Muny ýöne bir adamyň çykşydany ýa-da azatlygy hak ýazany bilen muzatly düýelmez. Cennet oýanmalyny gözi ýeterse boldy. Ýoksa aman rap bu. Hudaý berdi ne aman rap bu bir tarapdan muň syýasy meseledigini aýdýar, syýasy erk gerekdigini aýdýar. Ikinji tarapdan bolsa bir ykdysady mesele bolup görünýär. Siziň pikiriňizçe bu ýerde dogrudan hem syýasat päsgel berýärmi? Dogrudan hem bir hemme taraplaryň syýasy baha vermek gerekmi şu pullaryň törenmek üçin geçmişe? Öýleňmi? Bir kysgaça jemlesek da 91-nji ýyldan soňda Türkmenistanda pul ýagdaýy boldy. Ine diýen gaýdylýar da ýa pul bar diýen harit ýokdy diýip de. O ýöne dogrudan ol Türkmenistanda haridem bardy, da haridem bar. Ýöne Türkmenistanda hususy dolanşyk geçmeýän sebäpli, hemme zat hökümetiň elinde bolan sebäpli haride pul goýberýärdik, gaty köp pul goýberýärdik da. Şo ýa-ni haridem ýurda gelýärdi, ýöne şo Türkmenistana gelýän harid şo aýdýatlar da ene şo halka biz pes bahadan satýardyk. Mesela şimdi getirilen harit $10 bahası bolsa $10 bahası bolsa soň biz getirip de halka şonu ýa-ni $1 satýarys diýdi. Ýöne hakykatdan şonu ýadyňyzda bolsa şo gidýatlar maşina ýa-ni Eýrany, Türkiýe diýenýäli şu $8-7 satýarlar da. Ana şöýdüp şu Türkmenistanda hakykatdan eger ministrlikleriň kagazy ýüzünde görsek halka harit köp gidýän ýaly ýöne hakykatdan halk harit görmeýärdi de hemme harit daşyna gidýärdi da. Ol ýerde ogurluk bardy. Hudaý berdi, siz şu pullaryň, köýen pullaryň döwletde köýen pullaryň näme üçin halka berilmeligini sebäbini düşünürseňiz, birinciden, ikinciden nähil sebäbi bolup bilersiň? Nähil düýpli sebäbi bar döwletiň öňünde? Ol egerde hakykatdan haýsydy bir ýerde, haýsydy bir ýurtda hökümet bar bolsa, ol hökümet birinji hökümetiň borjy bolýar da şoňa zatlar. Birinciden ol halkyň öňünde da halkyň önüne galýar da o hökümet barlygyny dogrudan öňüne başlaýar da. O ýöne 24 saat arkada hökümet öyle böyle diýip oturan peýdasy ýokma. Egerde hakykatdan halk duýmasa şu hökümetiň barlygyny şoňa zatlarda hiç hostarlyk duýmasa halk onda ol hökümetiň barlygyny duýmaýar. O näçe aýdyly bersin da? Şoň üçin ol hökümetiň özüne de gerek. İkinciden bolsa ol mesajy aýdylýar da egerde mesajy şu ýa-ni adamlar dogrudan Türkmenistan halky
garip düştü da. Yani eğer de misal için birden şu bayağı gidenler var şu Berdi Muhammed Fiyan. Yani sorunun pul yatınmasa onu kaytarıp vermeli. Öyle garip düştü ya bayağı düştü deyip orada yani onu hükmani eğer de pul alınmasa hükmani izne kaytarıp verilmeli. Ama sonda bank sistemi da yurdu da hükümete de yani halk tarafından ınım oluyor yani son kollunya siliniyor. Eğer de şu bolmasa onda yana bir boş kurrun oluyor da hükümet yol var öyle böyle değil yani. Şu an eğer de şunlar her halk görüp oturuyor da ne yüzlep diyen gerekmeyecek yurda gerekmeyecek halka gerekmeyecek obyektler kurulup oturuyor da 100 milyonlar 200 milyon yani dolar harçlanıp da şu yağdaydı. Yani şu bir gücük bir halkın önünde belgisi verilmeyen durumda şu ne dilim varacak şu yurtta hükümet var diyor yani. Bir Hudaýberdi rat. Hormatly dinleýijiler, siziň maglumatyňyzy üçin aýtsak, Orsiýetde olar hem aýdyşyma diýerlik halkyň döwletiň amanat kassalaryna köýen pullary indeksasiýa edilip ýylyna gaýtarylyp berilýär. Bu meselede Gazagystanda hem käbir çäreleriň görülenini gaýdylýar. Kyrgyzstanda bolsa käbir çäreleriň görülmeginiň pikiriniň edilýänini habar berilýär. Emma Täjikistanda halkyň amanat kassalaryna köýen pullary ýylyna gaýtarylyp berilmeýär. Şonuň bilen birlikde bu ýagdaý Özbegistanda hem şeýle Özbegistanly jurnalist Şöhrat Babajanow şol ýerde kakasynyň satanjy bolsunyň puluny amanat kassasyna goýup köýdirenligini, şoň bilen birlikde enesiniň banka salyp pulun aşagyna saklanan puluny hem köýdirenligini aýdyp Adatlyk radiosyna şeýle maglumat berdi. Meni kakam taptaza Jiguli 14.000 rubl Sovet rubluna satdı. Ki meni kakam jurnalist edi, hökümatyň jurnalisti, radioda, Sovet radiosunda izber kassa koydu bunu 14.000'ni. Doğru. 14.000 soň 14.000 bir kesme sawun berdi soňuna. Yani bir tüýün bermediler. Niye bir kesme sawun berdi? Soğun. Bir Jiguli bir sawuna aylandı. Kakam güldü koydu yani dedi zaman öyle. Bir şey hiç kimi kompensasiya olmadı Yavşanbek. Benim param yok idi o zamanda. Benim pulum yok idi. Ben caiz aldım. Borçlarım var idi kayta. Hemen enem ihtiyaçlı idi. Zibir kassaga işanmagan 3 litrlik bankanın içine salıp ağzını beklep polu tüyünde koygan eken. Bir 10.000'di. Oğam göydü gitti ikisem. Polun aşakındayım göydü. 3 litrlik bankanın içindeyi. İzbir kassadayım. Hükümatlı bankasındayım göydü. 3 litrlik önemli bankasındayım. Pulam göyüp gitti. Külü oldu. Yandı. Ekem hükümatlı bankasına koyverdi. Öz okumuşlu hükümatperver olup oğam göydü. Hormatly dinleýijiler, bu Adatlyk radiosynyň Özbek gurulunyň jurnalisti Şöhrat Babajanow. Hormatly radio dinleýijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. adathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda adathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Gepler Adatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, döwletde köýen pullaryň soragy. Şu temadan Tegeleg Ustad söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Oňa Türkmenistanyň yerli synçylar, siýasat aktivist Nurberdi Nurmehmet, publisist ýazgy Amanmurat Bugaýew, Şwesiýadan Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň öňkü başlygy Hudaýberdi Orazow gatnaşdy. Elbetde bu mesele bilen bagly siz hem öz pikirleriňizi aýdyp bilersiňiz. Muň üçin adathabar.com-da döredilen mümkinçilikden peýdalanyň, adathabar.com-dan peýdalanyň. Tegeleg Ustad söhbetdeşligini Pragada studiodan men Ýowşan Nurwan alyp bardym. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli hoş saglykda galym.